Olun mihman, bugün bizim iyilere. Sehramızda Lale Reyhan görürsün. Hayran galıp şagla vakyan fiillere, güneşten payalyan meydan görürsün. Ak dağları durşu bilen ovazdır. Dinleyene düzleri aydındır sazdır. Duşanın güler yüz, hoşamay sözdür. Bahtlı iyilli azap mekan görürsün. Ertirim azaptır düğünnün şugünnün. İyilimde su uçer, gövünnün. Avazanın canı merhem suwundan her sinağa müngür derman görürsün. Döwletim var, tutuş dünya yol açan. Paytahtım var, elim çiren uğur saçan. Arzular içinde durmuşa geçen bu acayip döwran görürsün. Salam, mehriban çağırır ediden dostlar. Biz size berk can sağlık. Okularınızda ulu üstünlüklerin yar olmağını tüysürümüzden arzu ederiz. Kahraman arkadağlı kahraman serdarımıza köp sağ olsunlar aydiyaz. Şeyle süyücü arzular bilen Aşgabat teleyayılımının çağılar ve etkinecekler bölüm tarafından yörüyte sizin üçün tayarlanıp yayılma göýberleýän Bahtiyar Çağaly atly gepleşigimizin nowatdaky sany başlaýar. Biz gepleşigimizin bu gedek sanyny Arkaç Sowda Din Çalyş Merkezindäki çağılaryň oýun meýdançasynda ýazga geçirdik. Anha görüşüňiz ýaly. Maýa Kulyeva adynaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky Ýörüýte Saatçylyk Mektebiniň aýdym saat toparlary hem gedelençe gelipdirler. Gedelençiň dowamynda bolsa şadyan aýdyndyr sazlary ýerine ýetirdiler. Mehriban çağalar etiden dostlar. Bahtiyar çağalaryň ýerine ýetirmeginde aýdyndyr sazlaryna şeýle de bahtiyar nesilleriň şatlykly pursatlaryna tomoşa ederniseňiz biziň gepleşigimizden daşlaşman, biziň bilen galyň. Bahtly döwür ýagty geljek. Alham berýär kalbymyzy, mukam bolýar sazlarymyzy, aýdym bolýar dillerimizi. Garaşsyzlyk gowanjymyz, bitaraplyk boýsunjymyz, arka dagly serdarymyz, diýer ýaşlar daýanjymyz. Çalynsyn dutargyjaklar, şatlykdan dolsun kalbymyz. Ähli aladaňyz üçin sag bolun arka dagymyz. Mehriban çağalar etiden dostlar. Gelin gepleşigimiziň şu ýerine Arkaç Sowda Din Çalyş Merkezindäki çağalaryň oýun meýdançasyny gedelençe gelenjiglerimiň biri bilen tanışalyň. Men Maýa Kulyeva adynaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ýanynaky Ýörüýte Saatçylyk Mektebiniň okuwçysy Kamiljan we Gülje. Men bolsa Milli Saz gurallar bölüminde kanun hünär boýunça okuýarym. Biziň Ýörüýte Saatçylyk Mektebimizde hem bir näçe aýdym saz toparlary hem bar. Men bolsa akapella hor toparyna gatnaýarym. Biz toparymyz bilen şu okuw ýylynyň dowamynda şadyan aýdymlary aýdyp öwrendik. Ýerine ýetirýän aýdymlarymyz bilen paýtagtymyzyň çägine geçirilen bayramçylyk dabaralarına hem gatnaşdyk. Watanymyzy wasp edip
aydım aydasın melye. Gülü oynap şatlanyp aydım aydasın melye. Gelin aydım aydalyň. Göwünlerimiz şat bolsun. Goý bagtyar watanymyz aydım bolup ýaşasyn. Köp sağ bolşygym arzulan hasyl bolsun. Gelecekde watanymyza gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmeňi tüýsüregimizden arzu edýäris. Bize döwrewap prioritet saççylyk mektebinde aydymsaz sunuwatyny öwrenmäge, ähli şertleri öwredip berýän gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sağ bolsun aýtýarys. Gelin aydın aydalın, yürekten coşup can can hey can. Gelin aydın aydalın, yürekten coşup kaynap hey. Bahtiyarlık döwrünün mukamana ses koşup Parasızlığın bir taraf, her kararı ihtiyar. Gidersin babule, ilim günüm bahtiyar. Bahtiyarlık iyamba, ilim günüm bahtiyar. Can can, hey can. Gelin aydın aydalın, yürekten coşup kaynap. Can can, hey can. Bahtiyarlık döwrünün mukamana ses koşup hey. Gelin aydın aydalın, yürekten coşup kaynap. Vatan bir kararlığı, köngül tecrit dağıtımız. Barahattır vatanım, gülüp bakan bahtımız. Barahattır vatanım, gülüp bakan bahtımız. Can can, hey can. Gelin aydın aydalın, yürekten coşup kaynap. Can can, hey can. Bahtiyarlık döwrünün mukamana ses koşup hey. Bahtiyarlık döwrünün mukamana ses koşup yürekten coşup kaynap. Gelin aydın aydalın, gelin aydın aydalın hey. Gelin aydın aydalın, gelin aydın aydalın. Üýtgeşik zat gerek gel bagda kuşlar sayrap dursun. İlle baryan yollar şar tarafa yayrap dursun. Alamat bar gyzyl közü, keramat bar ýylçyr buzu. Bolýa bize gyşda ýazy, howa sowap maýlap dursun. Aydym sazyň mekan hasaplanýan paýtagtymyz Aşgabatda hem çağırar sunugat mektepleri bilen bir hatarda ýörüýte saatçylyk mektebi hem hereket edýär. Ýagny ol Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky ýörüýte saatçylyk mektebidir. Gelin gepleşiňimiziň şu ýerine şol ýörüýte saatçylyk mektebinde aydym saat sunuwatyny öwrenýän dostlarymyzyň biri bilen tanışalyň. Men Türkmenistanyň gahrmany Maýa Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky ýörüýte saatçylyk mektebiniň okuwçysy Guranazar Rahim. Men bolsa ol mektepde üflenip we kakylyp çalýan sazgurallar bölüminde saksofon hünäri boýunça okaýan. Üflenip çalýan sazgurallar hem has ýerki döwürlerde dörapdyr. Biziň şu günlerimizde çenli bolsa hassa kämilleşipdir. Saksofon sazguraly hem üflenip çalýan sazgurallarynyň has kämil görnüşlerinden biridir. Saksofon sazguralyndan ýanglanyp çykýan owadan sazlar toý bayramlarymyzyň hem bezegi bolup durýar. Goý ýanglansyn şirin şeker owazym, kalbynyň owazy bolup ýanglansyn. Bugün meniň çalýan şadyan sazym yüreklere melhem bolup ornasyn. Bize döwrewap ýörüýte saatçylyk mektebinde aydym saz sunuwatyny öwrenmäni ähli şertleri döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Aşgabat, Aşgabat, gödel Aşgabat, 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 gödel Aşgabat, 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 ey! Ak nuru bitlinin disbin acayip, Behrivan Aşgabat, gödel Aşgabat, Ak nuru bitlinin köşkün acayip, Behrivan Aşgabat, Gidid Aşgabat. Öňe, öňe sürüp benim öňe,
Gödül şekerim sen ediz Aşgabat Mehriban Aşgabat Gödül Aşgabat Hey! La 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 la. Aşgabat, Aşgabat, Gödül Aşgabat Aşgabat, Aşgabat, Gödül Aşgabat Aşgabat, Aşgabat, ey! Dağlardan öğütler melhem havati Çökret açar ak çökürdün binati Dillerde sinatin Gödül Aşgabat Mehriban Aşgabat Edid Aşgabat Öna, öna, benim öna Öna, öna, aydın tertibi Mehriban, Mehriban Aşgabat Gödül Aşgabat